Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderly dinleýijiler. Şu 2016-njy ýylyň 8-nji ýanwary hepdeniň anlygyny habarlar günleri gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň kiber aňtow kampaniýasy Ukrainada energiýanyň kesilmegine orsetli haker topory sebäp boldy diýär. İsa'yt bilen beýleki kiber hawpsuzlyk kampaniýalary odalan sent gorma şüphelenipdiler. Respublikanlaryň Iran bilen baglaşylan ýadro ulalaşygyny Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresi tarapyndan edilmeli gödäwçiligi güýçlendirmek baradaky kanun taslamasy esasy komitetiň barlygyndan geçdi. Respublikanlar bu çäranyň diňe demokratik administrasiýanyň Irana görkezýän basyşyny gowşatmalygy üçin görülýändigini aýdýarlar. Türkmenistanda käbir maldarlar hökümetiň öz aýlyk haklaryny iri ownuk mallar bilen hasaplaşýandygyny aýdýarlar. O işlerine aýlyk hökümini goýmarýarlar şu an. Lagat pul ýok diýip. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäsi ýanşar. Yarım saatlyk habarlar günlegi gepleşigimize başlamazdan öňe günüň täzelikleri bilen tanışalım. Wengriýanyň premier ministri Ýewropa Birleşigi migrantlary duruzmak üçin Gretsiýanyň demiradyk terhedinde goranyş liniýasy hökmünde täze terhedi dikeltmeliydi. Berk antimigrant duruşy bilen tanalýan Viktor Orbanyň 8-nji ýanwarda aýtmagyna görä, ýakynda Türkiýe bilen baglaşylan ulalaşyk 100 miňlerçe migrantyň Ýewropa gelmegini toýtatmaga ýeterlik bolmady. Geçen ýyl Wengriýa migrantlaryň we başpena soraýanlaryň ýurda gelmeginiň öňüni almak üçin özüniň günorta terhetlerine germegleri ýerleşdiripdi. İlkibada bu germewler Wengriýanyň Ýewropa Birleşigindäki partnerler tarapyndan tanqid edildi. Emma şondan soň Sloveniýa we Awstriýaly käbir ýurtlar hem öz terhetlerinde barýerleri dikeltdiler. Türkiýanyň öz terhedinde goranyş liniýasyny döretmek barada wada bermegi gowzat. Emma biz Gretsiýanyň demiradyk terhedinde öz serişdelerimiz bilen özümiziň goranyş liniýamyzy gurmaly we migrantlaryň birleşige gelmeginiň öňüni almaly diýip Orban belledi. Britaniýanyň daşary işler ministri Philip Hammond Günorta Koreýany özüniň demiradyk Koreýa bilen serhediniň golaýynda propagandistik gepleşikleri efire bermekden saklanmaga çağırdy. Hammondyň bu çykyşy Günorta Koreýanyň medeniýeti 8-nji ýanwarda Seulyň Kim Jong-unyň awtoritar rejimini we onuň adam hukuklarynyň bozulmalaryny tanqid edýän ören duýgur gepleşikleri gaýtadan dikeldendigini mälim etmeginiň ideýanyna gawat geldi. Gurun edilýän gepleşikler iki goňşy Koreýa ýurdunyň arasyndaky dartynlygy gowşatmak maksady bilen gelinen ulalaşygyň bir bölegi hökmüne geçen ýylyň awgust aýynda ýatyrylypdy. Pyongyang tarapyndan uruş hereketi diýilip häsiýetlendirilýän gepleşikler demiradyk Koreýa özüniň vodorod bombasyny synagdan geçirendigini mälim edenden soň dikeldildi. Belgiýanyň häkimetleriniň berýän maglumatyna görä, ýurduň polisiýasy Brüsseldäki kwartirada Parijdäki hüjümi amala aşyrmakda guman edilýän gatçaklykdaky Salah Abdelslamyň barmak ýyllaryny janyndan geçeniň hüjüminde ulanýan bolmak ähtimal 3 sany keltekçäni we partladyjy serişdeleriň galyndylarynyň alamatlaryny tapdy. Belgiýanyň federal prokuratura edarasynyň 8-nji ýanwarda ýerden beýanatyna görä, polisiýa 10-njy dekabrda Şaýrbek etrapçasyndaky kwartirada işlerini geçiripdir. Abdeslam 13-nji noýabrda Fransuz paýtagtynda amala aşyrylan we 130 adamyň ölümine sebäp bolan hüjüm bilen ilteşik bolmakda gözlenýär. Parijdaky hüjümçileriň arasynda 3 sanysy janyndan geçen bombaçy şol sanda Abdeslamyň dogany Brahimar. Özbek bozguny Birleşen Ştatlaryň Harwa Akademiýasyna hüjüm etmegi planlaşdyrmakda 25 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň sudunyň 7-nji ýanwarda çykaran kararyna laýyklykda Fazlyddin Kurbanowyň türme tutsaglygy tamamlanandan soň ol deportasiýa ediler. Ol Birleşen Ştatlarda jihady amala aşyrmagy meýilleşdirdi diýip Birleşen Ştatlaryň etrap sudunyň kadysy Edward Loch belledi. Ýük ulug sürüjüsi Kurbanow 2009-njy ýylda Özbekistany terk etdi. Ol men terrorist däl, men hiç açan hiç kime zeper ýetirmedim we meniň hiç kime hususanda Amerikanlary zeper ýetirmäge niýetim ýok diýip protest etdi. Prokurorlar Kurbanowyň Özbekistanyň Islam Hereketi adly terrorçy gurama bilen aragatnaşyga geçen jihadçydygyny aýtdylar. Şeýle Kurbanowyň bomba ýasamak üçin niýetlenen serişdeleri ýygnandygyny we onuň Birleşen Ştatlaryň harby nokatlaryna hususanda New Yorkdaky Gunwater Harwa Akademiýasyna hüjüm etmegi planlaşdyrandygyny bellediler.
Finlandiya kompüter galplygynda şüphelenýän ortaýetli raýaty Birleşen Ştatlara ekstradisiýa edýär. Finlandiýanyň adalet ministriniň 8-nji ýanwarda ýaýradan beýanatyna görä Maksim Sanek sud edilmek üçin Birleşen Ştatlara ekstradisiýa ediler. Finlandiya Senaty Birleşen Ştatlaryň federal resmiýetleriniň haýyş esasyny geçen ýylyň awgust aýynda tutsak edipdi. Ortaýet bu çäräni bir kanun diýip atlanyrdy. Senat Minnesota döwleti tarapyndan tutuş dünýäniň çäğindäki kompüter hyzmatlaryna ziýanly programma bilen aralaşyp millionlarça dollary oğurlamaga synanşmakda aýplanýar. Hormatly dinleýijiler, siz şu saýdyň käbir möhüm habarlary bilen tanışýarlyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizde ýetiren men Sehra. Saýtlary kesmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. Birleşen Ştatlaryň kiber aňtaw kampaniýasy Sandworm diýip tanalýan ortaýetli haker toporuny aýplaýar. Inside Partners kampaniýasynyň maglumatyna görä, geçen aý Ukrainada odol görülip eşdilmedik derejede energiýanyň kesilmegine ortaýetli haker toporu sebäp bolupdyr. Bu barada Germaniýada habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Birleşen Ştatlaryň kiber aňtaw kampaniýasy Inside Partners öten ay Ukrainada odol görülip eşdilmedik derejede energiýanyň kesilmegine sebäp bolanyň Sandworm diýip tanalýan ortaýetli haker toporudyna özüniň şüphelenmeýändigini aýdýar. Biz buňa jogapkaryň Sandwormdyna anonymas diýip Inside'yň işarlyk boýunça analiz bölüminiň direktori Jan Holquist Reuters habar gullugyna aýtdy. Inside bilen beýleki kiber hawpsuzlyk kampaniýalary odollan Sandworma şüphelenipdiler. Moskwada ýerleşýän işi gümürtük bu haker topory strategik taýdan Orta hökümeti bilen baglanşyklar taplanýar. Amerikanyň hawpsuzlyk gullukları Ukrainada energiýanyň kesilmegine, şeýle Birleşen Ştatlar bilen Ýewropada bolanşylar ýaly özümlerde bu işi edeniň adyny şu çakaçelli açyk aýtmasalarda ortaýete şüphelenipdiler. Ukrainanyň döwlet hawpsuzlyk gullugy 23-nji dekabrda Gunmatar Ukrainada 80.000 müşteriniň garankyda kalmagyna ortaýeti jogapkar edipdi. Inside hüjümde olanylan Black Energy 3 we Kildisk adly ziýanly programmalary analiz edenden soň bu işi eden Sandworm diýen netije geldi diýip Paltquist aýtdy. Onuň bellemegine görä Sandwormyň göni Orta hökümetine işleýändigi belli däl. Bu döwletiň behbidi bilen ogurdaş iş alyp barýan bir Orta aktýory. Ol tapşyryk boýunça işleýärmi ýa ýok, ony bilemzok diýip Paltquist aýtdy. Inside'yň aýtmagyna görä Sandworm esasan işarlyk bilen meşgullanýar. Ol Black Energy'ni ulanyp Birleşen Ştatlarda bir näçe hüjümi ýola goýdy. Bu hüjümler netijesinde Amerikada we Ýewropada kesilme ýa fiziki weýrançylyk boldy diýip berilen maglumat ýok. Käbir ekspertleriň saklamagyna görä hüjümçileriň hetden aşmak islemedik bolmagy mümkin. Inside Ukrainadan daşarda edilen odolky hüjümleriň kino üçin edilen bolmagy mümkin diýer. Bu kampaniýanyň aýtmagyna görä Sandworm bir näçe wagt bäri Ukrainanyň resmiýetlerine we bu ýurdun mediasyna karşı hüjümleri ýola goýup gelýär. Aýdyrşyna görä Sandwormyň Black Energy adly ziýanly programmasy Ukrainanyň mediasyna karşı weýrançylykly hüjümlerde ulanylypdyr. Germaniýada habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Respublikanlaryň İran bilen baglaşylan ýadro ulalaşygyny Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresi tarapyndan edilmeli gödöwçiligi güýçlendirmek baradaky kanun taslamasy esasy komitetiň barlygyndan geçdi. Bu taslama gelýän hepde dowlugyna sese goýmak üçin wekiller öýüne iwerilýär. Bu barada kardeşim Ýowşan Anuranyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Respublikanlaryň İran bilen baglaşylan ýadro ulalaşygyny Abbasanyň Kongres tarapyndan edilmeli gödöwçiligi güýçlendirmek barada kanun taslamasy 7-nji ýanwarda esasy komitetiň barlygyndan geçdi. Innol gelýän hepde dowlugyna sese goýmak üçin wekiller öýüne iwerilýär. Wekiller öýüniň daşary gatnaşyklar komitet tarapyndan tasdiklanan kanun proýekti Iranyň şu ýylla çalasyny durmuşa geçirme uğruna işleýän taryhy ulalaşygynyň badyny açyryp Prezident Barack Obamanyň daşary syýasatda gazanan üstünliginiň ähmiýetini peselder öýdülýär. Emma Respublikanlar bu çäräniň diňe demokratik administrasiýanyň Irana görkezýän basyşyny gowşatmalygy üçin görülýändigini aýdýarlar. Sebäbi administrasiýa Irany terrorçylygy gollaw ýa-da ýadro meselesinde alalaşanlygyna garamazdan ballistik raketa programmasyny dowam etdirýänligi üçin basyşyny gowşatmalygy borçlandy.
Bu kanun taslaması administrasiýanyň şahslary we maliýe guramalarını prezident olaryň Iranyň ballistik raketa programmasyna ýa-da terrorçylyk işlerine dahilsizligi barada Kongresse kepillik görýänçä Gazna departamentinde saklanylýan sanksiýalardan aýyrmagynyň öňüne alar. Aktam Tehranyň raketa meselesine garşy bir pozisiýa eledi we häzir Irana garşy BMG-nyň sanksiýalaryny bozup ýadra ýaraglaryny götermäge ukuply ballistik raketalar syna edýänligi üçin täze sanksiýalaryň taslamasyny taýýarlaýar. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 7-nji ýanwarda administrasiýanyň Iranyň raket işlerine ýakyndan gözegçilik etjekdigini ýene bir gezek dile getirdi. Emma demokratik opponentler respublikanlaryň Iranyň terror maliýe aýdynlygy akytyny geçirmeginiň sebäbini olaryň geçen ýyl baglaşylan ýadra aralaşygyny bolmagy ýeterlik garşylyk toplap bilmezligi bilen baglanşdyrýarlar. Bu hil kanun taslamalaryny taýýarlamagyň alalaşygy puza çykarmak niýetinden başga bir manysy ýok diýip Daşary Gatnaşyklar Komitetiniň ýokary derejeli demokrat Abbasanyň wekiller öýüniň agdasy Eliot Engel aýtdy. Men İran bilen alalaşygy puza çykarmak üçin 62 ýa-da 63 gezek ses bermek islemýärin, ol Respublikan kongresmenleriň Obamanyň saglygy saklaýyş kanunyna garşy duruşlary ýaly İran alalaşygyny ýerine gaýtarmak üçin onlarça çäre görmek planlaryny nazara alyp aýtdy. Engel geçen ýyl ýadra alalaşygyna garşy çykan bir näçe demokratyň berdi. Ol şonu özüniň Tehranyň hökümetiň sanksiýalaryň ýatyrylmagynyň deregine ýadra programmasyndan el çekmek baradaky wadasyna durjakdygyny ananmaýanlygyny aýdypdy. Emma Daşary Gatnaşyklar Komitetiniň başlygy wekiller öýüniň agdasy Ed Royce Iranyň ýadra alalaşygyny berja etjegine ananyp bolmajagyny görkezdenligini, ýa-ni Tehranyň iýulda şertnama gol çekeli we ballistik raketa programmasyny şartlandyrýanlygyny, Siriýada barýan gargynçylyga gollugyny güýçlendirenligini aýtdy. Kardeşim Ýowşan Anorwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleşigimizde Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanda Milli Howpsuzlyk ministri bilen bilelikde Sagdyn jemgyýeti gorumak goýunça döwlet gullugynyň başlygyna käýinç berilmeginiň ýurtda nas söwdasyna desine täsir ýetirenini habar berilýär. Milli Howpsuzlyk gullugynyň 5-nji ýanwarda geçirilen maslahatynda öňkü neşä garşy görüş boýunça döwlet gullugynyň başlygy polkovnik Atadurdy Osmanowyň harby derejesi hem peteldirler. Türkmenistanda kanun taýdan gadagyn edilen nas söwdasy bilen bagly şuňky ýagdaý barada kardeşim Gödel Aşawatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmurat aga, Türkmenistanda Sagdyn jemgyýet gullugynyň ýol başçysyna ýaňy ýakynda käýinç berilmeginiň ýurtda nazyň söwdasyna täsir ýetirenligi habar berilýär. Şu arada gurrun beräýsiňiz. Bu täsir nirelerde we nähili ýagdaýda duýulýar? Sagdyn jemgyýet urunnaky döwlet gullugynyň ýol başçysyna bir käýinç ýylan edilenden soňra onuň harby tüýini podpolkovnik derejesine çeldilenden soňra şu ýagdaýlaryň sebäbi resmi ýagdaýda aýdylmasa-da ýyl içinde öz-özünden duýulyp başlandy. Ýurdun raýatlarynyň aýtmaklaryna görä soňky günlerde ýurtda naf söwdasyny edýärlere ýol barady. Olar ýyzarlanýar. Şonuň üçin hem häzir nafkeşler öňkü ogryň bu ýol bilen mahalýan ýerlerinden naf satyn alyp bilen oklar, sebäbi naf satýarlar özlerine görüljek çäreden, o çärede cinayet hökmünde edilen çäre korkularyny özüniň dünkü müşterilerine nafsatmakdan boyuna urýarlar, hem de olara ýagdaý düşündirýärmişler. Biz başlan bir ýagdaý biraz kadalaşýança sen men gapymy unutdyp aýdýarmyşlar. Nafi ýurdun welaýatlerinden paýtagta getirýärler wagtynda da görülýän çäreler öňkünden has güýçlendi. Meselem Mar welaýatynyň paýtagta tarap ýola düşen maşinleri Han Hovuz düzlüğünde Ulollu diýilen ýerde ýörüýte polisiýa postuny saklap, sähel
göwülleren maşinelerini ilk dum edip barlaýarmyşlar. Bundan başga da Balkan welaýatynyň da paýtagty Nevşehir şäheriniň bunnogorundaky Balaýşan pasyologyny Krasnovodski Aşgabat awtoýolunyň Umda şäherine tarap howlayan ýerine polisiýa postunda da şeýle barlygy getirilýärmişin. Daşowud welaýatynyň gaýdýarlar bolsa esasan berwede pasyologynyň deňine barlanýarmyşyn. Amanmrada ýurtda nasýowdasy öňdenim gadagan, nasýowdasy üçin göz öňünde tutulan jezalar, jerimeler nähili? Nasýowdasy diýerler üçin göz öňünde tutulan jerimeler ol her ýyl üýtgäp dur. Nasýowdasy diýerlere administrativ tertipde çäre urdy hemde intihalaryň ençemestes derejesinde olara jerime salynýar. İkinci ýere gaýtalanýan bolsa ýa-da bolmasa uly mukdardaky nasýowdasyny edýän bolsa oň jenaýaty işi we biletleriň aýtmagyna görä 5 ýyl içinde awatdan mahrum edýänliklerini aýdýarlar. Amanmrada nasy satyn alýanlara garşy çäre görülýärmi? Nasatyn alýanlara garşy çäre görülýär. Olary ogry şäher hukmyny olary da şu eger nagalyp duran wagtyny tutulsalar olary da jerime salynýar. Amanmrada bu çäreleriň ählisi gadagançylyk we jaza beriji çäreler. Emma naskeşlere, çilimkeşlere şol endiginden saplanmak üçin kaýsy bolsa ýardam berilýärmi? Ýurtda şurda nähili çäreler göz öňünde tutulýar? Ýurtdaky metodda çenmen ýarym juda hedçen çilimkeşligiň adama ýetirýän ziýany hakynda medisina gullugynyň işgärleri ýani guraşlar şeýdýärler. Ýöne nasyň adama ýetirýän ziýany hakynda men dogry Türkmen metodunda hiç illi maglumaty duşmadım. Bir işe aýdaly Saglyk saklaýyş ministrligi, bilim ministrligi desden derejede jogapkar olur. Bolmanyny mahabat reklam işlerini ýola goýsalar, ýa bolmasa keselhanalaryň ýanyna, palklinikalaryň ýanyna çilmi nasy goýmak boýunça anonim hem de anonimdäl merkezler döredildi. Kärdeşim Gözeliň Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Ýakynda Türkmenistanda döwletiň maldarlar bilen hasaplaşyp geçirende barada Türkmen medeniýetine habar berildi. Şol bir wagtyň özünde käbir maldarlar hökümetiň öz aýlyk haklaryny pul görnüşinde däle iri ownuk mallar bilen hasaplaşanyny aýdýarlar. Türkmenistanda habarçymyz Sultan Açylova bu barada Ahal welaýatynyň 60 ýaşly käreneçi Selim Daý bilen söhbetdeşýärler. Aşgabatyň sowda bazarlarynda geçen 2 ýylda täze ýyl bayramçylaryna gabatlap 10 manatdan arzan etler döwlet tarapyndan satyga çykarylypdy. Emma şu ýyl şeýle sowda gurnalmady. Şunyň sebäplerini näme de görýäňiz? Daýhan birleşiklerde indi mal ýokmy? Geçen ýyllar şu mallar kim tarapyndan taýýarlanýardy? Daýhan birleşiklerde taýlanýar o mallar. Şondan häkim diýen, ony welaýat häkim diýen bilemek şolar plança tonu et bermeliýini bizlerim şo gaýtdy 50-60 gaýdymy, şonu almala gaýtdy her gününe 5-den 6-dan. Ýer malmy ownuk mal? Ýok, ýer şahly mallar. Bir wagtda daýhan birleşiklerinde mallar dargadyldy diýildi. Häzirki wagtda daýhan birleşikleri degişli mallar ýetedilýärmi? O ýa kompleks bolana belki. Hem şu taklanýar şu mallar. Saklanýar, müň töwerek mal saklaýarlar. Türkmen mallary degişli. Şu diýen maldarçylyk kompleksinde işgärleriň iş şertleri, aýlyk güllükler nähile. Şolar nähilek şertlerde mal ýetişdirip döwlete tawsirýarlar. Bizni Türkmen mallara degişli bolandan şu wagt o karawny mula biziň diňe hak ýerine goýmaýar häzir. İşgärleriň aýlyk hökmündemi? O işgärleriň aýlyk hökmüne goýmaýarlar şu wagt. Nakt pul ýok. Nagt pul ýok diýip. Ona bakasam 1 milyon 350 manatdan berýärler bir goýny. Kile sanına garalan okmy? Kile sanına da kan garalyp turana goýdan bilemek gur. 18 kile, 16 kile rakda bar. Ora mar bolmak mümkin kile sany bilemek. Daýhan birleşikde bolsun ýa bolmasa ýan garamallarda bolsun şu mallaryň ýetedilýän ýerinde misal üçin näçerek möçberde näçerek sany başdan näçerek mallar bakylýar. Aýyn saklanýan sagar şu müň töwerek bölesi özi ýer şahly mal. Goýun otayda saklanyna goýun bir ýerden getirýär. Türkmen mallarda aýlyklar üçin beriň şu goýundan
plançadan ýa-da. Halka nakd vermejek. O pul ýok, şu goýuny berin, goýun bilen hakyny ödülsün diýe, aýlyklaryny berin. Ondan soňra ýanky işgär razy bolýarmy? Arda bolmany nämesin pul bolmasa. Pul bolmasa alarsan ýene bolmasa 50 manat berýän satarda. 100 manat berýän satyp berenem bar. Pul bersen. Şu etler satywa çykarlanda şonda öldürilen mallary ähli daýhan birleşiklerden alýamdylar, ýa bolmasa bir-bir daýhan birleşigi tapşyrýarmydy? Bizim etrafımın hemme daýhan birleşiginden alýarlar şol etdi. Şonça mal soýup gelmeli, o yetmeýär ýoksa şähere. Şähere etrafa eýleke içine yetmeýär. Şol etraf bilen hemme daýhan birleşikleriniň köpüsinden alýarlar şonu. Indi şonu almany şo ýerde mal ýeterlikmi, barmy mal? Yo mal bar, näme de bolsa, ertende müňsen mal bolsa, gara näme 50-60 santy bakrak malam bolýar da. Şo bakmalardan alqaýdýarlarda. İlatyň gapysynda öldürip oturan malyny elinden alyp ete geçirýärdiler ýa ilata mal salýardylarym diýilýärdi. Şeýle ýagdaýlar bolupmydy? Yo ýylyň gapysyndaky mallar alnana, häkim tap getirmäli ertesinden näme karoňdaky malyňda näme dersiň? Habarçymyz Sultana Çelwanyň 60 ýaşly kärenneçi Selim Daýy bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanyň baş kanunyna üýtgetmeleri girdmek barada ila tarapyndan tekliplerin gelip gowşanyny barada türkmen medeniýetinde wagtal habar berilýär. Şol bir wagtyň özünde käbir türkmenistanylar öz ýazan arzalaryna hem jogap alyp bilmeýändigini aýdýarlar. Bu barada Mar welaýatynyň Serhedawat etrawynyň Ýeňiş daýhan birleşiginden özüni Agajma diýip tanıştyran owa ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna gürrüň berdi. Türkmen mediasında Türkmenistanyň baş kanunyna üýtgetmeleri girdmek barada ila tarapyndan tekliplerin gelip gowşandygy wagtal habar berilýär. Siziň ýaşaýan ýeriňizde ýaşaýjylar şeýle teklipleri edýärmi? O arada bir aýtdyma, şonu Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler girmek barada bir tapşyryk gelipdir diýdiler, wa diýdiler görseň. Menem baryp soradym, berdiler, şolar ýa tapşyryk bar eken hakykatdan Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler girmek barada halktan gelýän ýurdumyzyň halklaryna gelýän teklipleri gözüňde tutup üýtgetmeler girmeli diýip bar şonda. Size şonu nirede görkezdiler? Owamyzda bar eken geňeşlikden bar soradym, onuň şolar ýaly eşitdim bolbam diýsem, diýdi, o maňa da birini ber diýsem, onda köpeldi, maňa da birini beraýan diýip berdim maňa şol geňeşlikden. Onuň diýdi 10 ýaşynda Awstraliýa teklifini oda getirdi, biz alar, sizi uğradır, sizi sonunu giza almalı deyip menem. 2015-nji ýylyň awgust aýyndamy? O 2015-nji awgust aýynda da. Şonda ýazyp eltdim, men okap ýanky tekliplerimi eltip berdim, birden zatlar bol. Taýda ýazylýan teklipler hamana halky ezilýän eken, hemme raýat hukuklary gorulýar diýip ýazypdyr, alym tehnika barada bar, köp partiýallyk barada bar, telekeçilik barada bar. Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň işleýişi barada bar. Hemme zatlar gülýärmiş taýdasyna görä şonu ýaly teklipler gelýärmiş halkdan. Emma o taýda ony ýaly bize göremiz ok, ulu halkyň gülýär ýaşaýany ýa köp partiýallyk barada diýär, köp partiýallyk diýär. Bir partiýa bilýär, bize Kommunist partiýany Demokratik partiýa diýip üýtgetdiler. Kaptanan opposition partiyası hiç bir partiya döretmeye mümkünçülük verilmeyenini bilip görüp opposition partiyanın yok yerinde bir demokratiyanı ösya demokratik uğurlarda ösüşva diýenler geplerini ananıp bilemiz, onan real değil ol. Opposition bolmadık yerde hiç il demokratiya bolup birer diýip pikir edem ok mena. Ya da alım barada, tehnika barada ösüşler var diýip ýazypdyr. Olar ýa teklip berýän adam badyram öýdem ok mena. Alım almaga gaty kynlaşyp barýar, ýyldan biziň çağalamyz orta mekdep guturan soň alym barada gapylar öňünde ýapyk galýar. O hosal bilemiz ok hiç birini. Gaýta sawurna da şerýurdyň nemeleri diýýärmek. Başga bir berde onu alım ösýä, alym ýetjek derejesine ýetdi diýip ýazanlary ýalan diýip hasap edýän mene. Siz geňeşlige teklip beren bolsaňyz, şol teklipleriňizde kabul edip aldylarmy? Geňeşlikdäki aldym, ýani eltip beren diýdi raýon etrapda eltip bermeliýär, eltip beren men soň ýerini bilemok diýdi olam. Olam ýaman köp zat ýazypsyň diýdi, gara halamady. Ýöne men onu gelendiremej pikir edemok. Sebäbi ony ýerde atlarymyza men arda ýazyp bersem ýerine gaýtarýarlar, kabul edip alanoklar, olar ýaly dogry zatlar ýazyp berseň.
Geçen ýylyň awgust aýynda üýtgetmeleri girdmeliyip sizden teklif alan olsalar, şondan soň şolar bilen özüňiz tanış boldyňyzmy? Şu mesele gidip oturuyor yani 16-njy ýyldan şikayet gelýär o täze konstitusiýa meňe eşitdim boýunça şu ýygnap iş alyp barýarmyşlar diýip eşitýän iş toparlaýarmyş mecliste bolaýmasa iş alyp barýarmyşlar şu täze elbetde şu täze konstitusiýa kabul etjekler. Türkmenistanda köp partiýalyk we Türkmenistanda raýat hukuklary gorulýar. Türkmenistanda ilm tehnika dünýä derejesine baryp ýetdi. Türkmenistanda kanunlar gorulýar, kanunlar hemmelerden beýik tutulýar. Şolar ýalylar ýazylypdyr, olar ýaly teklip ýazar ýaly. Mene göremek olar ýaly o ýaşaýan ýerlerimizde olar ýaly kanunyň emedilýäni kanun bizde ýanky deplenýän ýerlerine görýäs, bizde äsgerlenmeýän ýerlerini görýäs, kanuny hormat goýup ol kanuny işleýän ýerini mene göremek. Şu konstitusiýany kämil edip kabul edilýär, konstitusiýada da bar gowdatlar. Onu özün demokratik ýurtlaryň konstitusiýasynyň göçürilip alanyny meňzeş görýän. O taýda hemme zatlar edilmeli, zatlar bardy, ýazylýar, emma şu bozulýan halatlar we konstitusiýa ýerine ýetirilen okul sonda nire kime ýetipmeli diýip men sorap ýazdym, ana konstitusiýany bozýan ýerler bar, konstitusiýany goramaly adamlar tersine şon bozýarlar. Ya dep bilen ya äsgerlen o adamlaryň hak hukuklary bardy. Şol ýagdaýlarda kime tutmaly, kim konstitusiýanyň kepili bolup durýar diýip ýazdym sotalary. Emma sen ýalan ardaňa teredilýän ýeri ýok, gaýta arda ýazýan diýip gaýta köp arda ýazýan diýip azar berýärmeseler, tek ýalan ardaňa teredilýäni göremek da men öňraklar. Türkmenistanyň prezidentine de arda ýazyp gördüm, şolar ýaly konstitusiýanyň hukuklaryň bozulýanlygy bardy. Emma ardamy o geçirmeyendirlerim diýeni beripdirler. Ýaşaýan ýerime häkimlige bardy. Ýadan ardam. Ola häkimlikden bir täze işe başlayan ýaş ogluna beripdirler, şol çagyrýardy. Menen soraýar ýaşul sen prezidente şolar ýaly arda ýapsyň. Ola men hapide geldi diýär. Näme jogap ýazsam kam diýär. Men aýtdym, näme jogap? Men arda ýazan ýerimde bol bärik etraba degişli mesele däl, men ýazan zatlarym diýdim. O Aşgabatdyň mesele çözülmeli mesele, şu taýda bolan wakalar, ýagdaýlar. Onda men bir zat jogap ýazmaly, näme deýin diýär olam. Ay şolar ýaly hat geldi, ardaçyny çağırdyk, gepleşdik geçdik diýip ýazaýmasaň diýdim başga. Men o meseleň çözüldügi däl o diýdim, şoň bilen galdy. Ýoksa men o taýda bir erbet ýagdaýlar bardy, prezident arda ýazdym, ýol tapmaly. Aram geçen ok, baran ok barmaly ýer, o näme konstitusiýa bolýar, şo konstitusiýa kepil bolýan adam gerek şonu ýerine ýetirilen kepil gerek bar arda ederýär, ýer gerek diýip. Inte kışsa soýan gidişe gidip ýatýar, akym düzelen zat ýok, mesele seredilen o. Marvel aýtynyň Serhedawat etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşiginiň özüne Ağa Juma diýip tanıştyran o ýaşaýjysy bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şuň ýerlen Adatlyk radiosu Türkmenistanda resmiýleri ardyňda eşdirip bilýärsiňmi diýen forum açdy. Bu forumda okuýjylarymyz tarapyndan ençeme tesirler gelip gowuşdy. Häzir şol tesirleriň käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Atawekatly okuyjymyz ýok diýip diňe gyýtgyjyk öz garaýşyny beýan edipdir. Albaýatly beýleki okuyjymyz bolsa eşdirip bolýar, ýöne biraz azaplyrak diýip öz tesbirini belläpdir. Rodwaýatly beýleki okuyjymyz bolsa nirede olar ýaly ardyny eşdirip biljek ýolbaşçy. Onda Türkmenistan ýaly döwletde ardyny eşçege tapdyrmaz ýöne para berjek diýsen welin ardyňy dinlejek ýolbaşçy tapdyrar diýip öz tesirini jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz Türkmenistanda resmiýleri ardyňyzda eşdirip bilýärsiňizmi? Bu barada bize gurrun beriň, öz pikir garaýşlaryňyzy ýa-da başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Munyň üçin biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresinde hatura edip bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 ýa-da SMS ýazan. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. adathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda adathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Şunun bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip gutarýas. Programmany Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.
Ýa